Şu taýda şu üç sany pälwan. Biz gülki haltasyny ýöredýäs diýýär. Bular degişme çykarýas diýýärler. Geliň hemmämiz bilelikde tomaşa edeliň. Oglanlar üstünlik arzuw edeliň. Gülki halta diýdiň-dä madam? Hawa, tarap. Haltaňyzyň içinde bir barmy? Kän. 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 Näme bar? Sowgadam bar, degişme-de bar. Bir jejegini aýdyp ber. Klounam bar. Ýok, esasy ýekeje zat adamlara şatlyk. Ana. Näme şu şatlandyryjy ýekeje haltaňda açsa bir okla şu wagt. Ýekeje haltaňda bir açyp oklasam, ine näme, erkegiň gylan zady awtorsedi bolýar. Ýöne tüweleme sen bize görä awtorsediň beýik agam sylagyň uly. Ýöne biziň awtorsedimiz ine şuňa görä. Erkek. Şonuň üçin hem özümizem halta ýaljak bolamyzsoň adymyzam Gülki haltasy diýip goýduk. Berekella, olara üstünlik arzuw edýäs. Şeýleräk gülmeli-la näme etjek. Gaýrat ediň-de, wariant ýok. Tarababu, Ýagşy şow, Tokarja E Zamançik.